Ular da ularını yedi. Menin eşim 7-nji gaty süpürmekdi. Her sapar men 7-nji gatdaky ofise baramda ähli zat özüm polar diýerdim. Kim pikir ederdi? Ine men we indi men öz kampaniýam bar. Men pikirimçe birinji bolmaly zadyň duruy görüşüň bolmaly. Anyk maksadyň bolmaly. Nire etmek isleýärdiň barada. We diňe şondan soň şol derejeye ýetip bilerdiň. Senin iň baha vertolyotyň ýa-da gemiň bolsa, ýöne kapitan nire gitjegini bilmese, sen ýöne şol bir ýerde aýlanarsyň. Ähli zadyň açary nire gitýänini bilmekde we ýetmek üçin sabyrly we maksadyň ilmidan gözüňde görmeli. Beýleki gerekli zat ýokary maksatlary gurun. Ular uly pikir, şondan soň sen uly işleri ýetip bilersiň. Uly işleri ýetip bilersiň. Bu esas zatlar. Men size aýtmak isleýän zatym, siz ýaş ýa-da uly ýaşda bolsaňyz, munyň tapawudy ýok. Sen aklyňyzda äklerde ular ýetip bilersiň. Eger muny men başaram bolsam, ähliňiz başaryp bilersiňiz. Eger sen bitirerin diýip pikir etseň, aýratyn, dünýäniň iň gowsy bolaryn, işlär diýsen, sen uly ýalňyş goýberýän. Sen aktyor, biznesmen ýa-da başga işleriň iň beýin etmek isteseň, bu köp ören köp işleri, köp pida bermeli bolýar. Eger köp işler etmejek bolsaň, unut ähli zady. Men çyndan ondan ýaryn ähli adamlaryň deňdigine, eger senle bir üýtgeçlik isleseň, sabryň bolsa, ýa-da sende bir bolan başga zatlar, islenlik zat, diňe seni uwanyp gitjek, köp zähmet çekip, wagt geçirip sen üstüne ýetip bilersiň. Bu meniň filosofiýam, bu meniň trenerimiň filosofiýasy. Men haçy uly derejeye ýeten adamlary görümde, LeBron James, Mike Tyson ýaly, men özümi dogry ýollamada düşünýär. Senin aýtmak isleýäniň ýarş hakykat dälmi? Dinle, senin zähmetiň gözleri görünen ok. Ýarş bu diňe görkezçilik. Gözleri görünmeýän wagt köp işler edilýär, ähli işler edilýär. Sen özüň ılgamak gerekdigini düşünýän. Men elimden özümden sordum. Iň gowatly çempion bolum. Birinçilikler men bilen bolanyna men özümde näme üstürip bilerim. Men näme ütketmeli. Eger hisap etmesen, ýa-da şol bir zat aýtylsaň, sen ütkemeli. We sen başlaşdan özüni güýçlendirip seni geçer. Şoň üçin men özümi östirýän.